Obada biri guýy gazýar diýýär-de. E, guýy gazýar ol men ýalyrak birem geçip barýar. Guýy gazanda hiňlenip aýdym aýdyp gazýar eken-de o. Sesi janyňy alyp gelýär diýdi guýyň içinde. Şu guýy gazyp ýörkä diýip aýdym aýdýan bolmaly gygyryp. Oň ýaňky şeýdip seredipdir-de. Aw kim-ow sen diýýär ol. Pylany men diýip guýyň daşyna çykýar-a. Äý sen beýdip kösenip ýörme guýy gazyp-ow. Gül ýaly sesiň bar. Dawaý bir dogulaňdan men saňa toý alyp bereýin, sen toýa git diýipdir-ä. Aý bolýa kösenip ýörmen, gowusy tölenýär dämi diýipdir. Hawa tölenýär diýip ýaňky toýa şunýa bir doglaňyny eltýär-ä. Doglaňyny eltýär, saz niri, ton niri, şu maňyzynda, sesinde maňyz ýok diýýär-dä ol. Hiý, hersi bir gapdaldan gidip barýar diýýär-dä. Toý bererim-ow, getiren aýtdyr-da, bir getiren bagşyň nähili adam getirdiň-eý, bir şu gowy aýdýar diýeňsoň başga bagşam-a tutmady-ow, nätdiň-ow muny diýipdir ol. Ýa getiren aýdýar diýýä. Äý guýda gowy aýdýardyň-a näme üçin beýdýäň-aý diýipdir ol. Ýaňky bagşy aýdýar diýýä. Myhmanlaňam ol guýa gider diýip. Soňky ýer näme guýa gidişip görmäliň Gurbanjan. Tejene biri kursdaşyň toýuna gelýär diýýä-de. Äý men ýaly gijä galyp geläýipdir-dä bir dokuzda gelipdir sagat altyda başlan toýa. Aý gelşine-de bir agam ýaly bir granýondan üç sanysyny guýup berýä. Gijä galyň myhman diýip. Ýaňkyňa ýagdaý gowy bolupdyr-da. Ä oglum, siziň üçüňizde erkegiňiz bar-ow diýipdir-de ýaňky. Gowy bolupdyr-da ýagdaý-da. Onuň aý toý ýesem bolýa oglanlar, ýagdaý gowy bolandyr diýäýendir diýipdir-de. Äý, ýene bir on-on bäş minut geçýär, ol şeýle aýlanyp, ýene myhmana tost gezýär diýýär-de, tost nobat. Öňküdenem beter diýýär, durubilen oň aýak üstünde diýýär. Äý, oglanlar, men size diýýän-ow, siziň içiňizde erkegiňiz ýok-mow diýýär ol. Şu agam ýaly daýaw biri ýerinden turup, Men erkege näme diýjek bolýaň diýýär ol. Daşary çyk diýýär ýaňky myhman. Daşary çykan ol köwşüni geýip dur, onuň hemme kişi urşa garaşýar diýýär-de. Tijen oglanlaram ýerinden turup, bir ýekeje şarpyk gaýtardy, gaýdýar diýýär özi. Bolaý myhman, näme aýtjak bolsaň aýt diýse, sorasamam erkek adamdan soraýyn diýdim-de, aýak ýol nirde diýip soraýar diýýär-de. Şoňky näme, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun aýt. Sorasaňam şondan sorarsa, bir özüňiz aýtaýarsyňyz-a, käwagt biz aýtdyryp bermäň.